Ecem bilen gurlaşdym, saňa da sag bol aýtdy. Sag bol aýdar ýaly ütgeşikler edem zoklu. Ay onda da begen ýa-da anogla iş tap bereniňe. Ejeň sözüni ýykman sallygam bolýan. Hä, welin näme? Sen o doganyň işläp gönülürjek adama da. Ay hawa ecem kakama dip arkaýyn bolýa-da ýoksa özüm iki çağan atasy welin. Tüni işläp çykyp bizi ýydygar etmese bolýa. Ay işlerle. Ýanky salga eltip beräý. Aýyo bärde işläp bolmaz, men nerwimem çydamaýar bu zatlar. Alo, Ece bärse menlik däl, başga iş ýokmy?